Kızlar, bana bir gizcağız yakany şeýle arkasy açyk zamawy daklandan soň dakyp maňa görkezäýin diýipdir. Ene şumat yakan şeýdi arasaladyk gyzlar, rolik aýladyk, arasaladyk. Ene ünsüriň pawtine ýelmändirin gyralaryna. Inni häzir tut dola geçýäsde yakany ütüklep takýas bäri deňje gyzlar, deňdälik häzir biriňiz ýene ýazarsaňyz köp bilmişräkleriniz bar araňyzda. Ine şeýle goýsaňyz deňje bolýar. Häzir men yakan dakyp görkezýän. Gyzlar, ene zamawy soňuna çen oturtdyk. Aslında şu taýraga çen oturtmaly, ýöne soňuna çen oturtsaňyz has gowça bolýar. Ene bäriniň hem arasynın açygy, sentr çyzygy bellemek üçin arany açdym gyzlar. Näseredin sentrde ütük belledim, ütüklep, a bärini arasyny açyp belleg etdim, özüme düşnükli bolar ýaly. Gyzlar, ene egine goýýas, ene ünsüriň olegine şeýdi gatdalla goýýas, gatdallaryny sentra sazlaýas gyzlaryna şeýdi. Onuň arkanam şeýleje diýip arka sazlaýas. Ene onuň ütük basyas, ütük bilen ýelmeşdirýäs-de soň stroçka berip çykýas. Ene gyzlar, ütük basdyk, eginiň ýelmeşeni kontrol edýäs. Ene seredin iki çyzyk, iki gatdal egin çyzyga biripdi. Ene onuň şeýdi ýeňsen deňleýäs. Ene zamaga diýräp çykşeýdip ýelmeýäs bir tarapyny. Ene bir gatdalyny ýelmedik, edil şoňky torun ýerine şeýdip çyk sabun bilen belleg etýäs gyzlar, ştoby o gatdalyny ýelmänizde dem düşer ýaly. Ene zamagy açýasyny, onuň bu ýelmän gatdalymyz beýlek aýlaýas. Inni şu gatdalyny ünsüriňe sabunyň torun ýerine şeýdip ýelmeýäsde ütük basýas gyzlar. Ene gyzlar, sentr çyzygymyz yakanyň sentrini şeýle belleýäsde, inni aşağı gatdalyny ütük basýas. Gyzlar, men ýa-da arka deňdäller otursanda deňlener diýip aýtdym. Eýär maňa gyzym kommentariýa berdi, eje arkaň deňdäler diýip şumat ýelmeşenine deňje diýip ýelmedim. Häzirini oturdanymdan soň ýene sürüp görkezärin size. İşimiz diýip barýar. Häzir maşynda dikip taýýar edip ýene görkezýän. Gyzlar, ene ýelmeşdirip diýinmek, ene etmeli işimiz zamawyň şu taýyny sökmeli. Ene ünsüriň şu çagaşyryny sökýäs. Şonu sökmän otursaňyzdan bolýar, ýöne şu taýynyň deň düşmegine azajygan bolsa, gydasy garşy zamawy dikip taýýar edip soňundan sökseňiz. Inni yakan şeýle sürüp çykýas, başyny aýlap, ondan iň soňunda arasalaýas bärini, iň soňunda zamawy takýas gyzlar. Şoň ýaşagat maňa zamawda nähilek oturtmaly, zamawdan ýaka dip çykýar, şonu oturup görkezäý diýipdir. Düşünmedik ýerimiz bar bolsa soraýyn.